Suaydan märi asgawadyn we ahalyn guri latly tibitleriniň sol taýanda kaqy sahyrynyň döwlet kanarynda degislilikde ardan bahadan tatylan çörek tapdyrman maslady. Kakanyň döwlet dükanlarynda kiçi göwrümli çörek 70 tengeden ulusy hem 2 manatdan satylýar, emma bu günler ony aljak gumanang ýok. Indi ilat adam başyna 3-den artyk berilmeýän çöregi satyn alyp bilmek üçin gije sagat 10-den başlap nowut tutýar. Emma dükan açılan vadına gıt çörek novuttaki ehli adama yetmen tiz vaxtta gutaryar. Dip qaQlı yasaycıların biri 23. iyiunda habarçiyyimıza gurrun verdi. Mundunun asgavattaki habarçiyyimiz çörek almak tiliyyan adamların ulu novutlarını payitahtın dövlü tükanlarında kem tiyinlata bolyandagini gurrun veripti. Çörek satın almak basartta adamlar onun pithiyy hili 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 içindel mür mözöklörün hem tükyandığını aydarlar. Türkmen hakimitleri yurtta 6 yıl tövürüg dovam edyan ağır ıqtadi krizisi boyun alma işi yali. Sonkı günler dövlüt kanlarında qarida uvrulun çörüğün azalmağı boyun hem düşündürüs berme yarlar. Emma havarçılarımızı bilen ananim gürlüsün sövdü gürlüsün Ýitilesen çürük gutçylygyny ammarlarda yerli uwunyň azalmagy bilen düşündirýärler. Häzir yurtta galla urugy dowam etdirilýär. bu ýyl 1 million 400 000 tonna buğday hasylyny almak gözünde tutulýar. Emma häkimetleriň buğday planynyň dolu ýerine ýetirilendigi hakyndaky uzunky beýanatlaryna garamazdan ýurtda uwunyň we çöreň gytçylygy ýyllar boyu aradan aýrylmaýar. Bu ýagdaýlaryň arasynda ykdysady krizis täbäpli gurupdan düşen hojalyklar mümkin gazan sesmeti hökümünde gidilin çörek bisirip, onu ilata hüdürlap asladılar. Sonka aydan wäri 20000 töwereği ILAATLI Kaqa şäherindäki huzurluklaryň ensemeti zaýlarynyň arka howlusynda tamdyr dikip häkimetlerden ugrynça köp mukdarda çörek bisirýärler. Biz tanış tapıp üstüne pulu verip 50 kilogramlık bir halda yerli uğunu 500 manada satın alıyarız ve ondan tamdırda çörek yapıyarız. Çörek'i sonra hususi sövdegarlara paylayarız. Olu bağdarda 5 manattan baharın yarı. deyip xuzuti yağdayda çörök bisiriyan qaqili yağsaycıların biri bellidi. Yöne ol havarçiyimizin qıtçılık yağdayında xal talap uunu satın almağının yolları. Qali verte de deyisli güzükçülük ve barlıq bolmazdan imit önümlörünün ilatı yerlenmeğe boyunca soroqlarına gönü cogab bermedi. Ol munu yurtdaqı dovam edyan agar ıqtadiyy yağdaylar bilen delilendirmeyy Hava biz para verip uni satın alyarız. Çöreği hem hakimetlerden gizliyin bişir yarız. Aliyan ucibsiz girdeciğimize talgıt hem tölüm Biz hem bunun beyle bolmalı değerliğine düşün yarız. Ama bizim başka alacımız kalmadı. İş yok, gıtçılık ve gımmatçılık. Hakimetlerden hem hiç hili kolda yok. Biz hem gün güzer anımızın aladasını etmeli, çağalarımızı imitlendirmeli. Deyip havarçiyimizin sökbetdösi sözü sözü